zinane cemaati hala gelin olsun, hala qıydı olsun, hala adamsa icade beriyen olsun, ya icade bermeyen olsun. Qaş almağı nahilli deyip sorak kan molya heywara. Hudaýyň aydan hükmü, Resulullah'ın hükmünü eşitjek adam kulak asın. Resulullah can aydypdyr: "La'anallahu Teala en-namisata vel-mutenammisah." Hudaý lanet etdi, yani Hudaý Teala rahmetinden daş etdi. Qaş alyan zinanani vel-mutenammisah, men qaşymy alsana deyip baryan heleyi. Aynı Resulullah'ın aydan södüş. La'anallahu Teala en-namisata vel-mutenammisata. Hi Kur'an'da yok onu bugurrun diye vaydiliye. Hud Kur'an-ı Kerim'de var. Metni Kur'an-ı Kerim beyk Allah'ın kelami Suriye Nisa 119. ayeti. Ve la amurannahum fele yugayyirunne halqallah. Şeytan aydıptır. Hudaýyň huzuruna qasam süwaydypdyr. Ey Rabbim dipdir. And içýän sen menen nipdir. Adamlara bar waswasa ederin. Bu kadar waswasa ederin. Bu kadar waswasa ederin. Sen menne suwdyňma? Sen bizre araýaş etmesen pul ýerden çykarmaly. Aja ölmelimi sen näyerin nipdir. Sen gelişike girmesen, halka wara bolmasaň bolmarahym diýerin. Bu kadar girerin nipdir. Fala yugayyirun halqallah. Hudaýa sen yaratyşyňdan nady ütgetdirerin şol adamlar dipdir. Sen bir qaş berdin, şonun nady gerçeklik kökederin gözlerine dipdir. Ya gerçlerine, ya bazılarına, çigirlerine hakub yettirerin dipdir. Özlerine gerçek berdirtjek bolup dipdir. Fala yugayyirunna, şol adamlar ütgederle halqallah, Hudaýyň goýan halkyny. Ya'iduhum ve yumannihim, aýadyň ýyly şeytan olara wa'de berýär, şolara haý howasy oklaýar. Ajap gelişikli boldun. Döwreginde şeytany mendeş inni gelişikli boldun. Inni ýüzüň arasda boldy. Inni birime eline pul jady geldi. Ya'iduhum ve yumannihim, arzuwa oklaýar. Ve ma ya'iduhumuş-şeytanu illa gurura. Allah aýdýar. 120-nji aýatda. Şeytan olar allapdy. Emma şoň gurrun içinde bitin qaşyma arassalajak diýip at bolýar. Gowqulagasyn. Şu aýdylýan gurrunly kime aýdylýar? Hudaýa we Resulullah imany bar adama aýdylýar. Hudaýa Resulullah imany ýok adamyň gurruny öz başyna ahym. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de Sebbih ismaň içinde hemmemiz bilýän suramyzda Qad aflaha man tezakka, arassa adam gününni diýipdir Hudaý Taala. Hudaý aýdýar: "Qad aflaha men tezakka." Her kim temiz bolsa gününni diýär Hudaý Taala. Tezakka, arassa bolsa, yani göz kulagy haramdan arassa bolsa, el ayagy haramdan arassa bolsa, kalbi haramdan arassa bolsa. Bir yerde, meselen şu oturan yerimizde, 1 kilometrlik yerden hafat jup akıp barýan bolsa, şoň isi gelermiş ta? Gelmez. Bir juwuň, bir nejasatyň, bir hafaň isi 20-30 metrlikden daşdan gelmeýär. Bar gelýän bolsa 1 kilometrlikden gelsin. O şäheriň hafasynyň isi şähere gelmez. Haram zadyň isi. Emma günah işin iyisi. Emma Hudaý Taalaň lanet eden bir işi. Qaşyn almak iyisi. Bağışlan zina etmek iyisi. Arak içmek iyisi. Ve her zady ki Hudaý haram eden bolsa, belki bu yaş aseman ha berrevet, berdemağı hur rizvan berşevet. Emma bir adam bir haram iş etse vara, şoň hafalygynyň iyisi, şoň haramlygynyň porsusy, şoň haramlygynyň anqysy bar behiştiň içindäki hur gyzlaňda burnuna barýar diýär. Belki bu yaş bir aseman ha berrevet, berdemağı hur rizvan berşevet. Cennetin gafsyndaky duran ferişteleri de barýar diýär şoň iyisi. Ey bir musulman haram iş etýän bolmaly, anqyýa da iyisi gelýär diýip aýtjaklar diýär. Berk temizledi, arassaladı, näme ödümüz ağlamalı. Yani näme? Müslüman adam ödün haramdan arassalar, haram anqymadan arassalar, 7 gat asmanyň içinde porsymadan ödün arassalar, behiştiň içindäki hur gyzlara anqyp barýan isen ödün arassalar müslüman adam. Belki bu yaş aseman ha berrevet,
بر دماغ حور و رضوان برشود. این نجاست بو یشاید 20 گام به نجاست فقط بر 20 قدم چلی گلیه. به نجاست 30 قدم چلی گلیه. اما حرام نجاست اما حرام işetmek. Meselen qaşın arasaladı. Şon haramının iyisi 7 qat asman doldur yada. Ahir kurrun dayden koy kamil olsun kurrun. Halk diye. Ne etmeli? Ulu millet alvati. Ey Müslüman, ey mümin. Yani Huday Teala Kur'an-ı Kerim'de aydip tuqa. Resulullah'dan aydip tuqa. Haramdığının necasatını düşünüp tuqa. Yine de özünde yeke Hudaya cevap kuh olmalı. Hudayın yaradan formasını ütkötmeli. Yine de halka vara demeli. Kale sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan bana ne diyecek? La tequmu sa'a hatta la yuqalu fil ard Allah Allah. Resulullah can aydiptir. Kıyametten önçek bir zaman mı olacak? Yerin yüzünde bir nefer tapılacak değil. Bir cegedik Allah desin. La tequmu sa'a hatta la yuqala fil ard Allah Allah. Kıyamet bulmaz ta inki yerin yüzünde bir nefer tapılmaz Allah desin. Aya şu yağda yerde halka etmeye deyip Allah diyecek değil mi? Aya halka etmeye deyip Bismillah diyecek değil mi? Aya halka etmeye deyip Rabbin Allah'ını çağıracak değil mi? Mehmet'in çiriyim adam öğüdünü ağırlamadı. Adam öğüdünü ağırlar. Rabbim Allah'ına Allah olmadı ahim. Öğüdünü hafa, Hudayın icazı vermedik haram zadını bulamalı. Şol haramı da öğüdünü temizlemek aat vermeli. Öğüdünü arasalamak aat vermeli. Bitir girişiksiz değilmay. Bitir kıyamette utanışlı olmarma işli adam. Hudayın haram diyen adını temizlemek deyip aat vermeli. Hudayın niciyet şidat diyen adına yok arastağın bir zat deyip aat vermeli. Adamları oraya olacak, halka oraya olacak. Halka oraya olacak bolsa bir vakti yerin yüzüne Allah diyen tapılacak değil. O şonda da kıyamet olacak. Resulullah'ın aydan dedi. Adamla aytmaya deyip de aytacak değil mi kan?